Hazrat Ali adamlara ey insan oğlu. Sen özüňe küçüjük bir jesime deňeme. Hatta älim jahanam sen barlygyňda öz ornuny tapýandyr diýip bildenipdir. Halifam, Hazrat Ali'ň bu sözleri hem adamlara da degişilmika? Beýik Allah'ın gudraty şeýaksizdir. Ol diýsen ul hikmeteýe. Her bir insan şu älimiň gidijek bir mysal hökmündedir. Älim jahanna her bir zadyň kiçirek görünüşi adamda da bardyr. Allah Taala munça hikmetini insan oğluna näde görüp biler? Şu ümmülmiz älim bir kitap diýelim. Mukaddes Kur'anam şu kitabı aýdynlaşdyrýan, düşündirýän alahy etseniş. Mukaddes Kur'ana salgynanyp bir iş edemizde insan oğlunun Allah tarapyn hikmetleri açyk görkezýän aýna meňdeýändigini düşünmek kıyın. Egerde bu hikmetlerde tertapsızlyga ýol berilýän bolsa, adam öz okuýan unup bilmedi, şonda näme bor? Onu ol adam ilmidama şoğsuzluğu çırar. Ondan adamlara Allah'ın nazar bile seyretmen, olara yönü koy gözünün aralsa, bennetin hasabını yaradandan soradığımız var. Halifam, iki tarapyňam deňarymlygyny näde taklap bor? Allah Taala her adama bir aýratyndyk beripdir. Ruhany özüne ýol görkezip ýerini bu bagtyny gowa saplap bilen her bir adam başarnyklydyr. Aferin. Tüweleme Muratcan, tüweleme. Näçe mesele çözdüň? Şana gidenden bäri 17 mesele çözdüm eje. Oglum senden aýlanaýyn, aklyňa döneýin. Inni azajyk diňjiň alay oglum. Süýdüňi çykarnyň doýur. Soň ýene oka ber. Eje men ýadadım ýataýynny. Oglum, sen maňa näme söz beripdiň? Köp okap bizi gowy günlerde ýaşatjaňa, kakaňa meň demejekdiňe söz bermänmidiň näme? Beripdim. Onna beren sözüňde durjak bol oglum. Köpräk oka. Sen matematika olimpiadasyna gatnaşaýmaly. Muratcan, sen ýeti zehiniň marahyry, Hudaýa şükür. Allah sana zehine beripdir. Emma jigiň ulin kördekin. Bizim gowy ýaşamagymyz isleň okmy oglum? Elbetde isleýän eje. Isleýäniň çynyň bolsa köpräk oka. Ul adam bolmagy dyrjaş. Men bar umidim sensiň oglum. Keşke bular Ahmedem oğur ya, olam içäýsinne. Oň bilen näme işiň bar? Kim gowy okasa süýdi şol içmeli. Baban gel. Kakan geley diýdi. Niwe bol çatra. Hilap näme bol eliňe? Baba. Kaka. Oğlum, ýuwaşrak bolsana jigiň turdaýmy? Sonunda Ahir etjeň etdiň dem Hilap, yaralapdyrlar seni. Düşünüşmezlik boldy miwe. Biderek gurun goýsana Hilap. Bolşuň şu bolsa boljaň şudur. Bolmanam. Ýuwaş, gaty göremesene miwe. Çağan turdaýan ahyry. Bar maňa suw getir, bar. Oğlum ýagdaýlaň näli? Okuň gowy dämi? Awa kaka. Bar oğlum, bar ýatynny, bar. Ýöne neme kaka? Murat, men taňa nädim? Bar jigiňem turdy, öýde toňuda geçin, bar. Bar oğlum. Bar çaltyrak. Bar ýatyn. kalk hadi. Jigim tursana, ýeriňe geçe. Ýür men seni geçireýin. Baba. Kaka. Kakacan. Oğlum, barıňny. Hadi. Barıňny öýde toňuda geçin, barıň. Hadi bakalım hadi. Hadi yatağın. Hanini yerleňide girin. Çocuğu da Haçana çen çağan Allah berjek Hilap. Göreň okmy gün-günden ulalýa. 5 ýaşyndaky çaga del inni. O 9 ýaşynyň içinde. Tämäňe ananmagyny goýýança. Maňa gowja gulak goý. Dinle, bu gedek işler gaty bolaşdy. Hemme zat bulamazar boldy. Men bir kuçay şäherden gitmeli boljak. Sen de Senin çağlar Allah bir yerden git. Hilap sen diýäniň näme? Men nire gideýin? Ataň öýüne git. Bu asla mümkin değil. Beýdime miwe. bu evi terk Döýden git. ve Ataň öýüne git. bu parayla. Şu jagaz pul bilen mi? Men taňa ýene bererim. Bileyim bak. Yıllar beri şu meni Allah görsün Hilap. Beredin nemiwe. Men näme diýen adam şonam et. Tamam. Bolýa, Tamam Sinan. bolýa Hilap. Ne oluyor?
Näme boldy dogonjugum? Ay hiçle men yörünü gidip ýataly ejem göräýtek häýär. Dogonum biziň kakymyz erbede adammy. Ejem bilmedim, bize kän yüz bermedi. Men bilmedim de yörünü ýataly. Sen gaýgy etme. Anne. Ece, kutuyu niras alaly. Getir şu yerde goýaýyn. Yok, birden ýitaýsa näme? Onu elinde götür. Men ne bileyim? Anne. Ece, näme bolýar? Bu yerden gidýär. Ya, näme üçin? Maňa näme bolýanyny näme aýtmajak bolýaňyzmy? Hiç tap bolanok Ahmet. Ne bolsun? Ona nire barýas? Nire? Kakam niredi? Kakam näme üçin biz bilen gidenok? Yum ağzını. Yum. Gep nokatlap durýançan gitti taýýarlan. Allah kabul etsin. Ämin agam, hem memnunkinim. Allah kabul etsin imam ağa. Täze işiňizem gutly bolsun. Sag bolagam, Allah razı bolsun. Sendenem. Amin amca. Allah kabul etsin imam ağa. Ämin agam. Etrafımız göwnünden turdumy? Gaty haladım. Etrafımda tugulamy gaty adamlar bar ekeni. Gowdurlar. Etrafımız gaty gowdur. Kän gow kalmagalam bolmaya berdi. Gaty gowy. Gowdur. Eşidişime göre cemaatym seni gaty gow görüpdir. Tugelimli alımlı olur men de diýerler. Sag bolsunlar. Göwün tuguçar diýipdirler. Yer onsoň etrafymyzda çäre geçirmegi meýilleşdirýärmi? Men elimizden gelýän bolsa biziň hem goşundymyz bolsun diýjek boldum. Hawa bir çäräni gözüňde tutýan, müftülük tarapyndan gurulýan Qur'an-ı Kerim okuýarşy bar. Gaty gowy. Mektep ýaşyndaky çağlar üçin. Eger esle bilýän çağlar bar bolsa, olar okudyp ýarşy taýýarlamakçy. Bilýänmi? Aslynda bir işi menem edipdim. Şeýlemi ýa? Hawa. Men bir işden birazcık başym çykýar. Töweregimizden bir kana uluny elimden geleni öwretmäge tynanşypdym. Aýratynam özkizlik agdymy. Tugeleme gaty diýin ulan. Bu näme hil gowwurly? Oň bilen taýýarlap dowam etsek bolmazmy? Ýok oğlum, mümkün näl. Kakady gaty yaramaz bolup çykdy. Şo sebäple men agtyklarym görüp bilemok. Vay, siz nereden peýda boldunuz? Salam kaka. Näme üçin geldiňiz? Gelmäge mezur boldyk kaka. Sinan nerede? İşi çıkıp gitti. İyisi çıkarmışsın. Kaka. Lütfen. Haýyş edýän. Biziň başga çäremiz galmady. Ýogsa da maňa gurrun beren agtyklaryňyz şularmy de? Awa. Teweleme gaty gowy. Burda soň gurt geler diýipdirler. Şeýle diýipdirler dämi? Gel bakalım. Gel hani.
Hadi sen Gel de denem gel, gel. gel. Şimdi bana Sen bana gaharıngam gelir boli. Yöne men taňa şeýle boljany başda da aýdypdym. Şeýle dämi? Mektep utoraň soň okuň dowam et diýdim. Şo tilbä barma diýdim. ne kadar Sen başarılı näle o bir öğrenci. zihin okusudan? Demiştim Men taňa aýdypdym ha. Hawa kaka aýdypdyň. Dedim edil sen aýdyşyň ýaly boldy. Neçin hawadymy? aşk olsun. Aýdýan näme we? Hiç insan Hi adam amry çağanyň gynançyna begenermi? Kaka onu näme bu gürrüňler edýän? Bolýa, senki dogry çyk. Hilap ahir bir boluksuzlyk edip bizi taşlap gitdi. Şonluk bilen şey edip galdyk. Biz näde olsaň köçede ýaşamalmy? Gaýdyp şeýle laqyllygyny işdämen. Bolýarmy? burası senin Bir ýerteň oýun. ne kadar Näçe wagt galasyn gelse, näçe wagt galmaly bolsa şonça da galarsın. Ala dedi oturma kaka. Keň galasymyz ýok. Oğlum seňlerden geçip hemmämiz halas eder. Men etip bilmedigimi oğlum eder. senin Miwe, sen oğlun ýeke däle. Ahmet näme? bak. Nasıl? Teredon bol oturşyny gammaýyn bol. Niye böyle? Ol çağa näme üçin meýdi? Mene bilem o kaka. Elimden gelen ne diyen? Yönü Ahmet'in özü şu günler şeyle. Ağas yalle. Ondan hiç zat umid edemok. Esse uç sevş eder. Çeyrek sinirlerinin neçesinden ikilik alıp geleceğini Hudaý bilsin. Gaýdym belki çağın başga da atdy höweti wadyr. Oňa maladyk netmeli. Doğrusunu aýtsam men murady has köp ala dediyen. Ehli umidim şunna. Men edip bilmediklerim ol eder. Ejesiniň goňjy bolar. Ahmet maňa dälle. Kakasyna men diýe. Hani bol. Ey top versene. Cigim ver diyen. Neden topu? Tamsyk näme üçin topu berik depmedin? Bir daha sakın. Gaýdyp top oýnap ýörkak ýanymyza geläme bolýarmy? Geleýsem näme? Iki gözüň orta arasyna bir ýel märin bolunan soň düşünersiň. Goý sanaý, men urjagam senmi? Yüzüm. Vay yüzüm. Sen kim ol cigim? Kim bolam da näme? Uyak gözüm. Ahmet. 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 Hani gelin oğlum gel nahar yeli gel. Baryan baba. Uyak yüzüm. Ey kaçma berik gel. Gatağır ya. Kaçamok, meni babam çağırıyor. Men Filap Tercan'ın oğlu. Biz kaçan ne eliriz? Kaydıp bizim gözümüze görüneyim mi bolýarmy? Ahmet. Ahmet. Kuşluň maňa näme diýeni bilýärmi? Saňa öwreden zatlar men näden okmuşum. Kuşlar maňa ol gurhany şeýle goýady, inni orada taşlady. Men okumagy ýatdan çykardım. Hiç Beýle zat bolmady ahry. Gel an şu ýerde otur. biraz Azık teret, deri uyadyňa şöyle. Yok ýatdan çykaran ok, oturup okuýardy, men görýärdim. Yok, ýatdan çykardım. Bolýa. Parlak göreli. Ýatdan çykaran bolsaň okap bilmerdin. Nerden başlary? Sen Fatiha suretini gaty gowy görýärdiň. Fatihadan okaýaly. Hani başlanyny? Hay Allah. Ey Allah can. Sen görýän muny hakykatdan ýatdan çykaran ýaly. Bolýa da. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Dedeciğim. Babacan, Näme oğlum? babacan, kakam bizi näme üçin taşlap gitdi? Ejem bilen doğurmam maňa aýdan oklar. Iň bolmany sen bir aýda ahyry. Ahmet oğlum. Belki kakın bir iş çıkandır. Batım gelir. Yönü gelmeyen bilir. Bu Allah'ın yadıgıdı da
Biz onu bilip bilmez. Baba. Kaka. Näme üçin kakan gelmeýän emmeler diýýär? Sebäbi kakadynyň gelip gelmejegi belli däl. Muňa taýin olmak gerek. Bak. Dinleň, şu yerden mektebi tap bilerdiňizmi? Eger isteseňiz men size ýakdaýyn. Yok yok, bizim özümüz taparız. Ağamga takıllı, o hemme dady bilýär. Elbetde akıllı. Men akıllı oglum. Şu yerden ýoşadan ýörek gidin. Munamal. Muň üçin ähli gowurýan zatlaryň bar. Ahmede näme? Oňa da azajyk bölüp berersiň de, oň ýetirmek mümkin. Bir ýerde ýadyndan çykaryp gaýdar, ol gaty geleňse sen ýaly jürdäl ol. Garaşdana. Ara kehmede mesele çözmek ýatdan çykarayma. Bolýa eji. Abi Ağam, sen pikiriňçe kakam gaýdyp gelermi? Men pikirimçe geler. Ağam, kakam Erwet adammy? Näme üçin beýdiýäň? Bilmedim de, ka wagt işdip gidäýär ewelin. Belki polisiýa bolmagy mümkin. Onu näme üçin bize näme iş etýän aýdan ok? Birden ýitip gitýär, epesi wagtlary möýe gelen ok. Kakam gahrman. Gahrman polisiýa ortaň şeýle bolmaly bolýar-da. Kakamyň işi aňsat däl. Gahrman polisiýami? Ola gatowy. Men kakam hakykatdanam gahrman polisiýa bolmaly. Uy, türk dili kitaby öýde ýatdan çykaryp gaýdaýyp bolýar. Bar sen gidip alyp gel. Men saňa şu ýerde garaşarym. Yok, bar sen git. Giýjä galma. Biziň birinji tapagymyz beden terbiýe. Mektebi taparmyň onu? Meni babam eltip gaýdar. Sen gaýgy etme, bar git. Bolýar onda mektepde görüşeriz. Hana polisiýa daýy. Polisiýa daýy. Oğlum näme boldy? Polisiýa daýy. Kakam nerdedigini bilýäňizmi? Sen kakan kim? Egil. Dilap Terjan, gahrman polisiýa. Gizlin polisiýa. O näme diýdiň bolýa? Gizlinle. Senki ýaly şeýleşigi ýok. Ýöne tapançasy bar. Görsene. Sen nämeler diýip durdun? Dilap Terjan diýdiňmi? Siz nerede ýaşaýarsyňyz? Şu ilerdäki etrapda, babamyň ýanyna. Kakam bizi bäri giýberdi. Özü bolsa kaçdy. Kimden kaçdy? Kaçmady da ýöne neme? Ýör sen men babaň öýüne git. Ýöne sen maňa kakamyň nerdedigini aýtjakmy? Elbetde aýtjak. Sen meni öýe bir elt. Oglum, balam. Aýdy ber daýy. Yer doňup buz bolayıpdyr. Meni ýoluň öýünden geçirsene. Sen ulagy ýyryp maňa garaş. Bolýar. baba. Kaka. Baba. Kaka. Baba. Kaka. Hanı bol, top başka tarafa dep de. Indi näme etjek? Babaň çağırjakmy? Hanı bol çağırsana. Men babamyň kömegine mätäş del, men Tilap Terjanyň ogly. Hani bolly behediň? Bolanok, o biziň topumuzy bermedi. Biziň üstümizden gülli. Şoň üçin hem şey etdiňizmi? Barın gidin inni. Gidin diýen. Ahmet nähili? Gata agyrýarmy? Senem kakam tanaýanmy? Ýok, men babaň tanıyan. Oy, kelleme näme boldy? Korkma, ullukan bolun zat ýok. Ýön ejem görese men işim görür. Hani ýöre? Belki bir zatlar eder. Acı. Agyrýarmy? Ýok, gata agranok. Bolýa. Ne istiyordun? Ol oglanlar näme üçin taňa azar berdiler? Düýün aramyzda düşünişmezlik boldy. Olan gaharyny getirdim. Käşke etmedik bolsadym. Käşge etmedik bolsadyň?
Yöne men kakam gidipdi. Gaty gamgynynym. Kakan nire gitti? Men kakam gullukçy. Dogonum şey diýe. Men pikirimçe şeýle. Düşündüm. Kakam men gaty gowy görýär. Ejem morsak hiç halan ok. O dogonum gowy görýär. Inni kakam giden soň gaty içim gysýar. Çünkü ejem meni gowy gören ok. Beýle zat bolmady ahry. Ha o şeýle bolýar. Çünkü dogonum gaty akylly. Ol matematika olimpiadasyna taýarlanýar. Men bolsam baryp ýatan Samsung biri. Men ejeme meňdäm ok. On käbir arzulary bar. Men ol arzulary amalaşyryp bilmen. Ýöne murat amalaşyryp biler. Men hiç zat edip bilem ok. Ýöne babaň maňa sen Qur'any gowy okuyanyň aýtdy, sen tedin gaty gowmuşyn. Ýok, beýle de men gidesim gelýär. Eger sen gitme. Häzir sen ýaly Qur'an okumak bilen gyzyklanýan 3 tane dostun gelir. Hana teret gelirler. İstesen senim galyp benim oturda taýarlan. Ýok, islam ok. On peýda segmez. Men näme diýeýin? Ejem şonu da murady gowy görer. Men bilýän. Evet. Hawa Fuat senin maşlaýaly. Vellezi ne? Malum okap bilem ok. Muny näde okamaly? Vellezine keferu ve kezzabu. Bunun 5'in üstüne koş. Goşdum ahire eje 27. Bolýa, gaty gowy. Indi näme etmelik? Çıkaran iki netijem bir bilen goşmaly elmi? Berekella men akylly oglum. Şunam şu ýere gel oglum. Hadi. Hanynny beýlek sapaga geçeli. Bolýa. Bak Ferit, mektepdeken bular derip çöýýädim. Sen maňa meň depsiň, men akylly oglum. İlki sapaga öwreneli, soňmurda soralar çözer. Bolýa eje. Wy, alhany şu meýwe tugundan emiç? Wehiniň durlanar. Sen nerede gelip ýörsiň, he? Nerede boldun diýen, maňa jogap ber. Mektebe de gitmäsiň. inat gibi. Keçirli gidip dymar durar. Kakana çeken damarın uğursun. Yedasıl. Eje beýtmesene. Men näme deýin? Ol koçuda entep omuň bilen urşup sevişip ýörsinmi? Iwal işeden o ahyry. Seredanka mektebe de gitmendir. Olam sen ýaly ur sapaklaryny okudy. Hey, men oňa gaharlanjakmy? Gaýdym. Gaýgyryp benjip çağa terbiýe berip bolmady ahry. Beýsin hazyn beter ederdi. Yumşaklyk bilen emurleşip gör. Yumşaklyk bilen bolýarmy näme? Wagtyna yumşaklyk edip köpürleşip boldum. Eýtme diýdim. Hey, maňa gulak asýarmy? Ferit, hanha mektepden gaçyp ýör. Onsuzam çydam ok. Iki çağa bilen ýökürdüm galym. Nädip beklep saklajagymam bilem ok. Ya bolýa eje can, sen aglama. Biz sen göwnüňe degmer. Sen aglamasaň bolýa. Ahmet. Uyudum Yattın Ahmet. Sana bir zat aýtjak. Bugün bir hat geldi. Şu yerde koyacak. Okasan katı beğeneceğini bilyen. Hadi ya. Bollun ağlamasana. Canım oğlum, ne ýyl ýagdaýlaň? Gowmy?
Meni gaýgetme, men ýagdaýym gowy. Şoň üçin meni gözlemeňi aýratynam, men gözlemek üçin mekdepden gaçmaňy islämok. Hem meňizi gaty küýsedim. Oglum, men siziň her bir ädimiňizi ýyzarlap görün. Şoň üçin yaramazlyk etseňiz halaman, seni gaty küýsedim. Eger sen men küýsen bolsaň, gowy görýän bolsaň sapaklaňy gowy komaňy, ejeňe kömek etmeňi, mektebe gitmeňi isleýän. Men jan oglum, bu haty saňa ýazýanymy dogonundan başga hiç kim aýtma bolýarmy? Seni gaty gowy görýän, sen kakaň. Allahcan, ha işitýän bizi kakamızdan ayırma. Söz berýän, gaýdyp betli geçecekkä. Okumada sypdyrman gitjek. Babam bizi Kakam bizi gaty küýsäpdir. Saňa ýene bir zat aýdaýynmy? Kakamyň ähli zatdan habary bar. Ol hakykatdan ham gahrman polisiýa, edil kinolarda ýaly. Bize bildirmen, bizi ýyzarlaýa. Şo wagt begencimden haty bir ýerde goýdum welin. Göne ýerden gözläp tapmadym. Bizde de salgysy bardy. Aslynda şo ýere gidip kakam görüp bilerdik. Inniki de Katyadan salgysyna seredip bolýan ýerini bilejek tapars bolýarmy? hem zaten Bar bir mektepden hem diň çalşa çykars. Kakam arkaýyn gözläp biler. Bolýarmy? Bolýar. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe fe'ale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi Çağılar siz özüňiz dowam edip beriň. Men häzir gelýän. Naber? Ahmet ýagdaýlar nähili? Oňot. Senim ýerleşleňe goşulasyň gelýärmi? Yok. Elingdäki çärek bahalaňmy? Awwa. Görsem bolýarmy? Tugölemi, berekella, ene dilin gaty gowy. Inniki çärek, has gowy kap matematikaňy düzetsem, sen iň başarjak okuwçy bolursyň. Ýeri näme diýen? Bize goşuljakmy? Ahmet. Ahmet, bilýänmi? Sen gaty gowy teziň bar. Aslynda azyk taýýarlansaň, Kur'an okumakdan gaty başarjak boljakdygyny bilýän. Çyndanammy? Elbetde. Mene beýle bolar öýdemok ejem maňa biheppet diýe. Ejeň ony betligiden watyň diýendir. Aslynda men sen ýerinde bolan bolsam, azyk taýýarlanyp iň bolmanda şu ýarışda netibem barlap görürdüm. Mekteplerim diň çalşa gidýän wagty bolmasa ýene de özüň gowy bilýän. Ýöne men pikirimçe bir synyň şükür. nasıl çalışmak? Nägil taýýarlanaýyn? Ey Hudaý, ýene de gijak alyda. Uzak gün nerelerde entenliň kim bilýär? Ahmet bugün mektepdedi. Oglum, sen bu zatlar üçin kelläň agyrtma sapaklaňa taýýarlan. Kaka, Muradyň çärek bahalaryny gördüňmi? Görmenmi? Berekella men akylly oglum. He, ahir geldi. Eger han çärek bahalaňy, han indi maňa düşündir. Ya dedeniz Ay baba, nämesini düşündüreýin? Tapaklar onsydan gaty aňsat. Gyýdym o bukça näme? Bilmedim. Murada gelipdir. Milli Eğitimden Bilim Ministrliginden gelipdir. Ey Allah'can. Hani bak mıraqat. Kızım söyle. Ana iksene katala deyip başladım. Başarıpdır. Murady matematik olimpiadasyna çağırýarlar. Aho babacan bereli. Şonça okuwçynyň içinde men akylly oglum taýlapdyrlar. Jan oglum, yekeji oglum, akyllym. Berekella oğlum. hep böyle Men oglum şeýtmedämi eşeňir bolar. O kapulla kan adam bolar. Ejetiniň etip bilmedik zatlaryny sen edersiň. Sezi berýärmiň oglum? Söz berýän.
Söz veren dilinden aylanayın can oğlum. Tanecik. Yekeci oğlum, men Vehi'nin oğlum. Gel oğlum gir. Teşrif Ahırı ettin öýüň nihayet. tapdyň my? Saatin kaç Tagydyň olduğunu näçe bolany hatırlamaz bilýärmiň? Ama ben... Ýöne men Çärek bahalan gatery ödýän, öýe şeýle giç geldiň bolýyn. Eberhan bahalan görýin. Şuna beret seni. Matematikadan birlik. Babanı değil ki Kakaňdan näle adajygam bolsa menden göreldi alan bolsan şeýle bolmazdy. Seredan ha. Dogunyň matematika olimpiadasyna çagyrýarlar. Sen näde diýersiň? Hiç sa. ýöne men ýarşy taýýarlanýan ahyry. Görsene. O nämen ýarşy? Gurhana komak ýarşy. Imam Salih daýyň ýanynadım. Köçede betlik etmedim ahyry. Näme? Imamyň ýanynadım diýenmi? Wah Allah can, bu çağa men delir etjekde. Köçede bolmasa imamyň ýanyna gidýär. Ne mollugydy? Ol erwet zat etmän. O erwet. Mektebe gitmejek bolup sapaklaryny okamajak bolup özüne bahana gözleýär. Ama yok. Ýöne enni bolmaz. Meni Allah bilmersiň. Babası gibi. Bulam edil kakas gel kezzap boljak-da. Men kakam gahrman düşündiňmi? Evet. Ho wala, gahrman bolaşyny. Bu gidişe Sen hem şu babana bolup gibi ýörşiňe kahraman kakan gel gahrman bolarsyň. Yürü bakayım. Ýörhan sen gidip şol imam bilen gürleşek. Ýöre. Burası mı? Şeýer mi? Hawwa. Imam ağa. Imam ağa. Imam da yer ve zat etmedi ahyry. Sen gapyl. Goşulma. Buyurun. Geliberiň. Bana bakın. Salih moly men diňle. Çocuğumu rahat Çağam özgünne goýun. Men düşünmedim. Oğlumun Gurhan yarışına gatnaşmagyny islemok. Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Hemmemizden musulman. O da hatlar başga. Ýöne bu çağa tapaklaryna gaçmak üçin bahana gözleýär. Men diýjek bolýan adyma düşüniňizmi? Okula gidiyor. Ýok, o mektebe gider. Çärekde alan yaramaz bahalarynyň baryny düzeder. Kur'an okumak. Ýöne Gurhan okumak ýarşyna gatnaşmaz. Normal. Olam edil beýlek adamlar ýal injener, ykdysadiyetçi bolar. Siz oň babasyna gulak asmaň. Kakam gowy adamdyr. Ýöne düşünjek, köne düşünjeler de. Inni oň ýaş niýet bilen etjek bolýan zatlar peýda berjek zatlar däl. Wagt ýetirjek gowry höwetler. Men oglumam wagt ýetirmek üçin elinden geleni diýe. Bolýa bolyn ýöne uyam her çağa bir zada okuyply bolýar. Serediň onu özüňize maýdyp dursuňyz. Diýmegiň şuurdan okuýy bar bolmaly. Mehmet ağa hem onu wagtyna şuuru gönükdiripdir. Çärek bahalaryny gördüm. Jemgeçil sapaklaryny gaty ökde ekeni. Ähli çağa injener bolmaly ýen zat ýok ahyry. Ahmediň şeýle gowy sesi bilen okumagy okuýy bar. Oňa näme üçin päsgel berjek bolýaňyz? Oň bilen siziň işiňiz bolmasyn. Oglumyň häzirlikçe beýle zatlar bilen meşgul bolmagy islemok. Onsoň men okuýup ýa zatlary düşünemok. Men çağalam okap öldürmüş ýollaryny öýler saýlar. Siziň o diýen işleriňizde gazanç ýok, düşündiňizmi? Beýle bolsa, näme üçin goltuky bermekden ýüze gurýaňyz? Çağalarymı ýetişdirmek üçin men siziň kömeňizde mätäş däl. Çağalam men çeken közençlerimi çekmez. Maňa düşündiňizmi? Ýöre. Burada otur. Şu ýerde otur. Madem Eger şoň ýaly ýarşa gatnaşmagy höwesek bolsaň, çärekde alan erwet bahalaryny düzetip adam boljak bol. çalış. Oka. Edil dogonyň ýaly ökde bol. Bu kitaplardaky ähli sapaklar gutarmaly. Ähli soraglar çözülmeli. Gutaran soň bar neken barlajak gaýdy we mesjide gideni göreýmäýin. Mine. Niwe? Gaýdym. Sen ýalňyş iş edýän. Çağan beýdip kösemi? Kaka sen goşulmasana. Wagt goşulmajak bolýan bolyn ýöne mydama şol bir ýalňyş gaýtarap durdyňa. Hemme zady zor salýan. Ähli zady özleňe görä tertibe salyp biler öýdýän. Ýöne beýle bolmady ahyry. Ýöňüm tynyň gördüm ýöne bolmady. Bir edek ýalňyş bilerin. Ýöne gaty görmek bolen çağalamyň okamyny islemek nämet ýalňyş. Men düşünüp bilemok. Men olan gelejeginiň aladasyny edýän. Ahmet, ağlama. Ferit kakamdan ýene bir hat geldi. Ejem göräýmesin diýip gidilek goýdum. Al.
Sen okudunmy, näme ýazypdyr? Okudum. Gaty gowdatlar ýazypdyr. Seni köp agzapdyr. Oğlum, hiç saçın gynanma. Men sen ýanyňda. Eger sen Gurkan okumak ýarşyna da gatnaş, ýöne tapaklaň ahmal etme. Seni gaty gowurýan we küýseýän kakan. Agam haýyş etýän, onu tapaýaly. Yok bolmaz. Hatyň ýygyny okasana. Men tapjak bolaýman. Eger tapjak bolsaňyz gaýdyp hat ýazman. Onu tapjak bolup finansa gaýdyp hat ýazjak dämişin. Belki de hopsuzlyk gullugy oňup gizliň wezipe berende şeýle däme agam. Hawa. Eger kakam meni Gurkan okumak ýarşyna gatnaşmagymy isleýän bolsa, ejem näme diýse diýbersin, hökman gatnaşjak. Eger başaryp bilsem ziýany ýok. Şeýle däme agam. Güzel oğlum. Men akıllı oğlum. O tapağım gutardyňmy? Bak benim Dinle, men bir hili yüregim syzyp dur. Ertir hokman soragym toralarymy kadiýe. Haýsy sorag eje? Bütün sanlaryň nolunç derecesi näme üçin predeňdir? Her ýagdaýda da x deňdir x'tir. Şoňa görä de her tarapam -1 köpeltsek, Gaýdym, Muradyň ýerine sen ýiraý bolmady. Görýän welin seni Muratdan kim alaň ok? Kaka çağan üçün ölmesene. Gaýdym, balam. Çağan ýarşyna bary o 12 saat galypdyr. Yatyp dyňjyny aldyna. Men telewizorda görýän, bir gece öňünden hiç saat okumaň diýerler. Bolmasa soň çağan kellesi bulaşır da. Kaka, Muradyň kellesi näme üçin bulaşdyn? Ol gaty ökde. Hemme zat edil suw içen ýaly bilýär. ýöne eje adaçyk ýadadymlay. Bar oğlum, sen gidip dilek et. Soň bolsa yat. Maňa beýt seretmemi bu. Seret çağa ýadapdyr ahry. Tamam baba. Bolýa kaka. Yine ne? Sen bu wagtda çeni ýene nerede boldun? Men Biwe, çağa azar verme. Ol mescide gidipdir. Olyny tapaklaryna mokoýa. On meşgul tyň çalyşdykda bir-iki gün gidende näme orajy? Yok bolmaz. ýöne eje Ahmet tapaklaryna mokoýar ahry. Çynymy aýdýan, men öňçeden soraglaryny barlap berýän. Günne bir sagatlyk gidip geler. Soň bolsa oturup tapaklaryna taýýarlanar. Haýyş edýän eje. Diňe mektep başlaýança. Soň bolsa hiç biriňiz meni rady etip bilmersiňiz. Men sen ýarşyň beýlekiň bilmen. Düşündiňmi Ahmet? Bolýa. Olam doğunyň göwüni üçin. Bolýa. Hadi bakalım. Bolýada. Sapaklaryň okamajak bolup ýene-de bir bahana tapdyň welin. Edil kakas bolupdyr da. Olam eýdip beýdip işden gaçmagy başarýar. Ol hiç wagtdan beýle bolmany. Kakam kaçmaz. Howa da gaçmaz. Şoň üçin şu günler bu ýerde gezip ýördi. Şeýle dämi? Bar, doğunyň kellesini bulaşdyrma. Ertir hemmämiz üçin hem öğrenmekim gün. Barın. Bir an önce. Barın otaňyza gidin. Gel. Ýür. Pattan ýorganyň aşagyna gireli. Ýuwaş bol. Ne zaman? Haçan ýelli? Sen okudunmy? Näme ýazypdyr? Ýuwaşrak bolsana, birden ejem eşdäýmesin. Elbetde okudum. Şu gün akşam ýelli. Bizi gaty küýsäpdir. Şeý diýip ýazypdyr. Jan ogullarym, näme ýagdaýlaryňyz? Men sizi küýdemekden başga kemçiligim ýok. Habarlaryňyz alyp durun. Murat, saňa ertirki ýarşyňda üstünlik arzu edýän. Gördüňmi? Hemme zatdan habar bar eken. Polisiýada şoň üçin bizi gizliň ýarlaýar. Elbetde bilmelem de, o biziň kakamyz ahry. Kakalar hemme zady bilýärler.
Ferit maňa ýazypdyr. Ahmet, sen sapaklaňy gowjako. Abaň bilen Salih mollum aýdanlaryna kulak as. Men hukman ýzirleýän bolmaly. Ferit, gördüňmü? Elbetde, elbetde. Taňamy dama güýçli bolmagy käbir zatlar güýç bilen amal aşyrmagy sargapdym. Ýöne sen olaydan zatlamy unut, sen gowy adam bol. Ejeň men ýanymda bolmaýanyň üçin gaty gaharlanýan bolmagy mümkin. Ýöne ejeň seni gaty gowy görýär. Muny ýatdan çykarma. Agamcan, ejem meni gowy görýän eken Ferit, kakam aýdýa. Ejem seni gowy görmezmeýsem, men saňa aýdypdym-a? Siz o ýerde näme diýäňiz? Heni dem ýatmaňyz ok Ahmet. Ne diye ağrıyor? Doğunun näme üçin güýmäp oturýarsyň? Oň üçin erti nähil möhüm günlügini bilen okmy? Bolýa, ejejan häzir ýat, sen gaýy gitme. Men akylly oglum. Ol ödünem, ejesinem halat eder. Ul adam bolar. Ertir ýurdumyzyň iň akylly 5 sagatynyň biri bolar. Ejesiniň guwanjy bolar. Men ýekejem janam. Allah oğlum açık etsin. Men dinle. Aldıraman bolýarmy? Bolmasa da gynanma. Allah wadyr. Kaka, näme üçin beýdi? Gıydym çağa azıcık ynjaltyn ahyry. Ey Allah can. Al olman şolary zihin durlar. Şerk girmekden bildimen çykagyňa taýyn bolýarmy? Sağ ol baba. Kaka sen näme etjek bolýan? Çağın ve hendurlajak bolup içine agyrdarsyň. Bol oglum, bol. Ýoksam giýjek alar. Hani jigiňip? Canım oğlum. Men akylly oglum, ýekeje. İnşallah hemme rast bolar. Üstünü gardy edýän agam. Sağ ol jigimjan. Birinji bolmalysyň. Men dogonum akyllysydyr. Bolýa onu görüşür. Sen nere? Sizi ýola çen uğratjy. Soňa meýdime gaýdaryn. Ay bu çocuk. Wagt çağa men dälir etjek de. Ýür. Hadi. Babam da Murat kakam hükman şu tögerekdedir şeýle dämi? Belki bugün gelenlerler. Beýle zat bolmaz. Bugün sen durmuşyňdaky iň möhüm gün. Hükman şu tögerekde bir ýerdedir. birinci Bolmasa maňa gaharlanmarsyň gerek şeýle dämi? Matematikadan birinji bolmasaňam sen doganyň iň gowsyň bolýarmy sağ ol? Güle güle. Üstünü gardy edýän. Oğlum. Oğlum, Yavaş. ýuwaşrak. Sen de oyalanma. Senem köçede eglenme. Bar. Murat! Ne molly? Murat! Agamcan, Murat! agamcan, Murat! Muratcan oğlum. agamcan tur Oğlum hankırdana. Tur agamcan. İnşallah. Muradyň jaýy cennet bolsun. Siz bizim öňümizden gidenler, Siz bizim bizim siziň ýygyňyzdan marjaklar. Allah Taala öňden gidenlere de, ýygynyň gelenlere de merhemet etsin. Men onu bir yerlerde nädip taşlar gidip bilerkem. Ol entek gaty çağry, gaty kiçi. Men oğlum entek gaty kiçi. Annesini Ejekniň ýekejesi. ne oldu? Sana näme molly balam. Yatan ýeri ýagty bolsun. Çağan kitaplar, depterler berde galypdyr. Bak, Ferit bu yerde de belli edipdir. Bu yerde de. Burada da kalem. Bu yerde de kalam dur. Men oğulcugum, akıllı oğlum, can oğlum. O güzel. Ol oğudanca kutusu nerede koyduk ha? Onu hiç kime görkeden oktu. Gece bollece. Ha Ayşe etken beyt minni. Doğanı meni hiç wagt sapa okap bilmez düşünün okmy? Ahmet. Ahmet, kapıyı aç. Ahmet, kapıyı aç diyen. Kapıyı. Ahmet, Ahmet sana diyor. sana aç diyen. Onu şu wagt öz gününe goýun. Yok, men gıydym onu öz gününe goýmaz. Dama onu isleýişi al bolmaly.
Eger gowşoklyk edäýdi, hemme zat erbet bolar. Miwe, gaýdym, Hasan sen hemme zat erbet bolar edýäňe. Ine şeýle. Inni hemme zat öýdürini goýbermäni uran. Gyssamatan bolýa. Kaka sen etişin ýalymy? Sen etişin ýaly. Bir sorun oldu. Eger bir mesele ýüze çyksa hiç sad etmän seredip oturaýynmy? Näme deýin he? Çocuğum öldü. Çağam gitti kaka. Men oğlum balam gitti. Düşündüňmi? Ýöne sen ýene bir oglun bar agry. Näme üçin oň aladaty neden ok? Agaty gözüniň öňünde ýoguldy. Seninni 9 ýaşyndaky çağa bu zatlara düşünýän näler edýäňmi? O kakasyna men diýe. Men bar umydym Muratdy. Men etip bilmedik zatym ol etmeli. Gaty ökde okuwçydy. Edil men ýaly. Menem Edil şoň ýalym. Men maşyma näme üçin beýle köp dert gelýär? Näme üçin men beýle adamlar ýaly bagtly bolup bilmedim. Kakajan. Mutlu olamıyorum. Evladım. Balam. Beýdip biderek ýere değirin oturma. İlki bilen başta goýberen ýalňyşlyklaryny gözden geçir. Hilap bilen gurundurmuşyň ýalňyşdy. Ýalňyş bolsa ýalňyş eltdiýär. Feret, ol adam oğlunun cinazatyna da gelmedi. Çağalamın kakasyny taşlamak aňsat dürüýdämi? On meşiliyattan çykaraýmak şeýle aňsatmy näme? Düzeler öýtdim, düzelmedi. Düzelmedi. Hep daha kötü. Hasam erbetleşdi. Näme üçin? Näme üçin? Bu dertler näme üçin gelip men boynumdan asylýar? Miwe hanım, başymyza gelen dertlerde nebsiňiziň paýy bar. İlki nebsimizi soraga çekip, soň bolsa başymyzdan geçenlerden tapa galyp gelejege batlyk adamlar bilen ýörejek bolmaly. Ýazgyda garşy çykyp närazi bolanlar kellesini daşa urup ýaryp bilerler. Ahmet, oğlum, Kapı kilitli. kapyny gurupdyr. Hani menem tinçlik görüň? Gatyragy teklämelek ene. Nerede? O nerede? Nereye gidip bilerke? Nire gidip biljegini bilýärmikem diýen. Bir evlat. Bir oğlum getirdim. İkincisini getirip bilecek gel. Talih ağa, onu tapmağa bana kömek et. Men bir görüp çykaýyn. Bolýa. Biraz daha. Gowy pikirlenseň, oň nire gidenligini bilip bilersiň. Yok. Yok, şeyle değil mi? Yok. Allah can, nerede yanlıştım kam? Bu çağa beýle golar ýal men näme günah etdim? Özüňizi näme etmediňizi sorasaňyz has dogry bolarmy diýen. Men näme etmedim kam? Belki oň özüniň näme isleýändigini diňlenmäliňiz. Hawa dinlemedim ýöne. O näme bilýär? O daha Ol entik 9 ýaşynda ahry. 9 ýaşynda bolýan, ýöne özüçe ýagşy bilen ýamany tapawutlandyryp bilýär. Ben de onun Men oň üçin erwet zat islemedim ahry. Mydam oşolon gowdugyny arzu etdim. Siz öz ýitiren zatlaryňyzy özüňize ölçek edip aldyňyzmy kaňyz diýen. Öz edip bilmedik zatlaryňyzy çağılaňyzy etmegini istediňiz.
Ahmet sizin isleýän zatlaryňyz etse, öz arzu hyýallar boş galmaz meýse. Ýöne muradyň şonu edip gelýärdi. Ýöne Ahmet bu zatlardan ýüze görýärdi. Meýwe hanym beş farmaň hemmeden molýan nälir? Belki sizin ýitirdim diýen zatlaryňyz size iki tane ogul berendir. Muradym inni ýok. Ölmegem ýaşamagym Allahdandyr. Bennetiniň ölmeli wagtyny diňe Allah bilýär. O şu wagt hiç ýyl soragsy zaty jennete gitdi. İnşallah o size şefaatçi bolar. Hawa. O men bar arkada ýanjymdy. Öz durmuşdak etip bilmedik zatlaryň başga biriniň etmegine, aýra tinam öz oglumyň etmegine garaşyp bilmerin ahyry. Ýöne Ahmet inni meni halanok. Tereden on gowuny alyp bilermiken? Baba? Kaka. Ne var o? Näme boldum oğlum? Berik näme üçin geldiňiz? Ahmet ejeň seni gata alady diýe. O meni alad etmez. Meni şu ýerde galjak. Oglum hey senem bir alad etmenmi? Haw etmersiň. Sen meni galan ok. Meni kakam gowurýar. Men oňa garaşýan. Şu ýerde garaşýanmy oglum? Kakam agamyň bu ýerde digi neşde hökman bir ýere gelir. O biziň başymyza gelen hemme zatdan habardar. Ahmet, kakaň nerdedigini bilemdi o ahyry. Kakaň hiç tatdanam habar ýok ahyry. Yok, bilýär. Kakam gahrman polisiýa. O hemme zady bilýär. Talyk daýyna bilýär. Maňa bir giden hat ýazdy. O nämen haty? Kakam gidel bäri bize hat ýazýar. O hatlar sana has ýakynrak bir ýazan bolaýmasyn? Meselem kim bolup biler? Meselem Murat. O hatlar sana ağaň ýazan bolaýmasyn? Muradym, oglum. Yok, kakam ýazdy. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Ine seret, bir ýerde salgysanma. Eger sen onu men tapabam bilerim. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Oglum, kakaň bir taşlap gitdi. Ne sorady, ne iyi dedi? Yalan. Ahmet beýle bolsa kakaň nerede? Näme üçin ol bu ýere gelmedi? Möhüm işi bardyr da. Oglum, kakaň polisiýada däl. Ol yalan, yalan. Onu tapjak, inde görürsiň, onu tapjak. Ahmet. Ahmet. Dur oglum, dur. Bırak Ýegme gitsin. Belki giden ýerinden tapşak sady hakykatyň özi bolar. Koy ver meni, koy ver. Kakaň özleýämiň. Sen nerden bilýän? Bu ýere senin öňe bir çağa geldi. Adyny bilýänmi? Murat diýdi. Kakasyny gaty güýsän jigiti bar ekeni. Ýöne kakasy gaçyp gidipdir. O bolsa jigim gynanmasyn diýip oňa hat ýazýardy. Soň bolsa şu sargydan iýberen ýere uğra diýdi. Yalan. Sen ejemiň iýberen adamsy bolmaly. Sen oly berdimi? Şeýle däme kakam nerede kakam? Ýuş, gaýgyrma, gaýgyrma. Men diňle. Şu açar al. Açar? Bu ýere gelip giden çağaçyň bir ýerde goýup giden kutudy bardy. Kutumy? Hawa. Bar gör. Ine şu ýerde köwekde. Ama ýöne bu men agamyň kutusy agyry. Bulamam günneligi. Annem Ejem meni gaty gowurýar. Oň maňa bolan anamyny bir derek etmekden gorkýan. Hemde gaty ökde bolsam jigime hasa meter azgyrylmagyndan gorkýan. Ahmet gaty gowa adam bolar.
Şo gün Ahmet ýatyrdy. Kakam geldi. Owurlyk edipdir. Ahmet orta hiç saat eşitmedi. Kakam biziň öýden gitmeligimizi aýtdy. Babamyň ýanyna gidýär. Ahmet kakamyň ýoklugyna çydap bilenok. On gaty gowy adamdygyna ynanýan. Şoň ýaly bolmaga finanşýa. Bugün gaty erwet zat etdim. Oňa kakamyň adyndan hat ýazdym. Ahmet gaty begenni. Gurhan kursyna gidip başlady. Özüniň hem ukybynyň bardygyny bildi. Kakam özüniň gowy görýänleri öýdýär. Ýöne kakamyň pikir etýär polisiýa däl. Ol owry. Ertir matematika olimpiadasyndan soň akşam oňa bardady gurrun berjek. Çünki oňa mundan artyk ýalan sözläp biljek gel. Ahmet, oğlum. Ece. Ececan. Sen doğraydan ekenin. Men kakam ýal boljak däl. Ine görersiň men kakam ýal boljak däl. Ahmet, hiç kim ýal bolmaga da çalışma. Diňe öýüň boljak bol. Ötünç doğrayan. Özür dilerim. Ötünç soğrap oturup zat yok. Hemmelerim ýalňyşyp bilýär. Taňa bir zat aýtjak. Men taňa adyňy Qur'an okumak ýaryşyna ýazdyrdym. Ejeňe maňa gaharlanmagy mümkin bolýan. Ýok, gaharlanjak däl. Ertir hemmeleri gaty okuýup bu başarjaňdyňy, güýjüň erbetlikleri ulanmajakdyňy görkezip bilersiň. Hakykatdan hem görkezip bilermi? Elbetde görkezersiň oğlum. يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراعون ويمنعون الماعون قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Evde Olar öýde ýok. Agam nirätdiler ki? Sizi bilen zokmu? Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mursalin ala sıradim müstakim tenzilel azizur rahim litunzira qawman ma unzira abahum fehum gafilun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mursalin ala sıratim müstakim. Ilki bilen ähli çağılanmada tawwarsyny aýdýar. Qur'an okap bize hedil berdiler. Allah hemmetinden razı bolsun. Bu beýleki ýarşlardan üýtüşik bir ýarş. Çünki bu ýarşda uturan bolup bilmedi. Ýöne müftülükden gelen mollalarymyz höwetlendirmek üçin ýarşa gatnaşanyň arasynda bir ýygyderlik düzdürer. Şoňa görä de Qur'any ogadan okumak boýunça 3-nji bayragyna Şefak Bakkal Munasip boldy. Ahmet. İkinci bayrağı bolsa Kutahyadan gelen Gel ver. Kakı? Bora Genstoy Munasip boldy. İlki bilen bu ýarşa gatnaşanlara tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Aýdyşym ýaly Sen bir ýerde näme işiň bar? hiç kaçan beýleki ýarşlar bilen deňeşdirip bolmaz. Yarış var kaka. Yarış beýlekin goýunny, ýürü gideli. Müftülükden gelen mollalarymyz ýarşa gatnaşanyň Ana, arasynda bir ýygyderlik düzmeli boldylar. Sen oň nerede diýdiňi bilen gokmy? Hem bu ýarşa gatnaşan her bir çağa ýarşyň ýeňjisidir.
Hem nerden emşleyen he? Yoksa da sen yarışa katnaşdın mı? Sana diýen jogap ber. Bu zatlar sen aňa babaň daldymy? Vah oğlum. Zatlar bir derek zatlar. Uruşmagy öwrenmeli, uruşmagy. Aňa okap näme gadamlar öýdýän? Asyl mesele bileginde, güýçdedir bilýänmi? Kaka, ağam ayrıldı. Ne diýorsun? Ahmet sen näme diýen? Sen yalan çekenin kaka. Sen poliçe değil ekinin. Benim dama Allah gidipsin. Men sen yal bolacak değil. Men oğru bolacak değil. Men yalancı bolacak değil. Bolya oğlum, bolya, koşuş. Ahmet. Ahmet oğlum näme bolya? Sen nämeler diýip dursun ha? Gel bäri. Yok. Yok baracak de. Hilap, çağa korktu. Eger istesen biz gürleşip göreli. Men sen bilen näme gürleşin? Kakasym ok. Hila paýyş edýän. Ýuwaşrak bolun. Çağa halana wagry. Sen kim-ay? Sen näme meni işim olsun ha? Çağany goý ber. Ünhan haşolady. Eliň aldyr diýen. Aldyr eliňi. Dur, gymylama. Gymylama dur. Sana ne elet bordum? Men sen tutturdum däme? Hilak men etmel zatym etdim sana nälet bolsun. Ençeme ýyllar sen meni ağladyň. Nälet bolsun. Hani ýere? Anneciğim İçeceğim, katı korktum, içeceğim. Güzel oğlum. Bolya. Geçti. Bolya oğlum, bolya balacığım geçti. Ahmet sen nerede gidip gördün? Men, neme? Oğlum bir saatden beri içeride garaşdyň. Sen yarışda yeňici boldun ha. Neme? Neme? Çınlanam mı? Çınlanam Sen mı? yeňici boldun. Başardım. Ahir başardım. Birinci gedek bir zat başarıp bildim. Can malam, ana gördün mü? Gördün mü? Çok şükür. Hudaýa şükür. Ahiri işler şowuna boldy. Sinap oğlunu erbe saatler etmeği terjekti. On araslanmağı gerekti. Meýwe hanım bolsa çağatyny öýdüçe terbiýe berjek bolýardy. Oňam özüni elermağı gerekti. Mevlam ne hili gowy çetdi. Ol onsuz da madama gowsunu diýendir.